23. söz. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'inde şeýle diýer. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad halaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. İllellezîne âmenû ve amilussâlihat. Biz insanı en ajaýyp görünüşde yarattık. Sonra bolsa onu en pes dereceye indirdik. Dine iman edip salih amal işleyenler mundan aman galarlar. İmanın nunglarca gözelliklerinden dine 5'sini 5 görünüşte beyan ederiz. Birincisi, insan iman nuru bilen en belent mertebe çıkar. Cennete münasip gımmete eye bolar. İmansızlık, inkarçılık, dinsizlik yolu olsa insanı en aşağı mertebe düşürür. Çünkü iman insana sunnatkâra bolan, şanı ulu, beyiklik eyesi bolan Allah'a bağlayar. İman bir bağıdır, bağlanmaktır. Şeýle olsa, iman bilen insanda yüze çıkan Allah'ın sungaty ve Allah'ın aatlarının nağışları hasabyna gımmata eýe bolar. İmansızlık, küfür o bağlılığı keser. Allah bilen araňdaky o iman bağı kesilse, Allah'ın sungatları gizlener, görünmez, onun gımmaty hem dine madda taýyndan ölçeler. Nähili insanın cesedi, cisim taýdan bakanymyzda, madda taýdan bakanymyzda et, süňk, gandan ibaret ve içinden ruh çıkandan soň hiç bir zada yaramaýar. Hem fani, hem zaýalanyp gidýän, hem de wagtlaýyn haýwani bir durmuşy häsiýetlendirýän üçin gadyr gymmaty ýok diýen ýalydyr. Munyň syryny bir misalyň üstü bilen beýan edelim. Misal üçin, insanlaryň sungatlary içinde nähili maddanyň gymmaty bilen sungatyň gymmaty aýry-aýrydyr. Käwagden, käwagt madda has gymmatlydyr. Käwagtam 5 teňelik demir ýaly bir maddadan 5 manatlyk sungatyň ýasalmagy da mümkündür. Kä halatda gadymy, tarihi sungat eserinin milyonluk gymmaty bolsa da, onun ýasalan maddasynyň gymmaty 5 teňäde degmeýär. Anha şeýle gadymdan galan bir eser, gadymy zatlary satylýan bazaryna eltilse, ökde ve meşhur sungatkäriniň eseri hökmünde onu ýatlap satwa çykarylsa 1 milyona hem satylar. Egerde bu gymmat bahaly gadymy haridi demirdümür satylýan bazara salsaň, onu 5 teňelik demiriň bahasyndan soranlar bolar. Anha insan Hak Tagalanyň şeýle ajaýyp gadymy sungatydyr. Ol iň nepis, iň näzik bir mucizaly gudraty bolan üçin Allah'ın bütün aatlaryny özünde jemleýiji, şol aatlarynyň nağışlaryny görkedeji, tutuş elimiň kiçi nusgaty hökmünde yaradypdyr. Eger iman nury içine girdi, ondaky ähli manili nağışlar iman nurunyň ýagtysy bilen okular. Ol mümin onu aňy bilen okar ve şol bağlanmak bilen okadar. Yani men şany uly ve beyik bolan sunnatkärimiň yaradany, bendesi, ol rahmeti ve jomartlygy, keremi bilen maňa eçilendir ýaly maniler bilen insandaky Allah'ın sungaty yüze çykýar. Diýmek, yaradana bağlanmaktan ibaret bolan iman insandaky ähli sungat eserlerini açyp görkezýär. İnsanyň gadyry gymmaty şol Allah'ın sungatlaryna görädir ve Allah'ın aýnasy bolandygy üçindir. Yani hemişe Allahu Taalany görkezýän üýtgewsiz nuska bolmagy bilen balanşyklydyr. Şonuň üçin
maddi taýdan gymmatsyz bolan insan ýokarda aýdyrşymy ýaly ähli barlyklardan üstün Allah'ın yüzlenýän cennete münasip Allah'ın bir mihmanı bolar. Eger-de Allah'a bağlılığı kesýän küfür, imansızlyk insanyň içine girse, şol wagt Allah'ın atlarynyň ähli manily nagysları tümlükde, garankylykda galar, okalmaz. Sebebi yaradıcı, yaradan unudulsa, yaradana değişi, yaradanı görkezýän manevi, ruhi taraplar hem bilinmez, edil baş aşağına gaýtýan ýaly bolar. Şol manili belen sunwatlaryň, ruhi görnükli nagyslaryň aglawasy görünmez. Galan we göze görünýän käbirler bolsa, iň pes sebäpler tebigat we tötenlik bilen baglanşdyrylar. Netijede olaryň hem manisi ýeter. Olar lowurdap duran gymmatly almaz halyndan gymmatsyz üçüsi çüşä urlar. Olaryň gymmaty bolsa diňe daşky haýwany maddalygyna galar. Maddanyň asyl maksady we miwesi bolsa ýokarda aýdyşymyz ýaly gyska ömürde haýwanlaryň iň ejidi, iň mätäji, iň dertlisi bolup gyska möhletlik ömür geçirmekdir. Sonra bolsa çüýräp, ahyrynda ýitip gider. Unha küfür, imansızlyk şeýle derejede insanyň asyl manysyny ýok eder. İnsany şeýle gymmatly almaz halyndan gymmatsyz kömür halyna öwürýär.